Birahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly eziz gadyrdan musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemagatlar bilen okaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir atan ädimimize uly-uly derejeler berip, beýleki ädimlerimizden günahlarymyzy bagş etsin. Öňinçä Allah Taala hem salala Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durut salawatlar bolsun. Bu eşretli durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebäpçi bolan Prezidentimizem jany sag, başy dik bolup, il-ýurt bähbitli işleri rowaç bolsun. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Hop, geçenki wagzymyzy yzyny okarys. Huda buýursa, inşallah. Allah Taalanyň subuty sypatlaryny aýtyp bolduk. Indi selbi sypatlary. Allah Taala hakynda pikir edilmegi mümkin bolmaýan sypatlardyr. Mysal üçin, Allahu samet lem yelid we lem yulad hemmemiz bilýäs. Allah hiç bir zada mätäç däldir. Ähli barlyk oňa mätäçdir. Ol dogrudan-da däl, dogulandan-da däl. Hiç haçan onuň deňi-taýy bolan däldir. Ihlas suresi. Ýenem En'am suresinde aýdýar. Hudaý Taala Kurany Kerimde En'am suresi 163-nji aýatynda Onuň hiç bir şäriki ýokdur diýýär. Ýenem Isra suresinde aýdýar, onuň eýeçilikde, eýeçilikde mülk Hiç bir şärigi ýokdur diýýär. Ýene Bakara suresi 253-nji aýatynda ony irkilme-de, uky-da tutmaz diýýär. Ýene-de En'am suresiniň 14-nji aýatynda ol ýaradylanlary ekleýändir we başgalaryň özüni eklemegine mätäç däldir. Ýene Ali Imran suresinde 182-nji aýatynda Allah öz bendelerine nähaklyk edýän däldir diýýär. Kim etse özüne edýär. Ýene bir sypaty habary sypatlar bolup, aýat we hadyslarda habar berlen, emma adamlaryň asyl manysyna doly düşünip bilmeýän sypatlardyr. Allah Taalanyň ýüzi, gözi, eli, gelmegi, gitmegi diýeni ýaly arşa istiwa etmegi ýaly sypatlar habary sypatlardyr. Rysgal bermegi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Allah'ın yaradan zatlaryny hakynda näçe oýlasaňyz oýlaň, ýöne Hudaýyň özüni hakynda oýla görmäň diýip. Pikir etmeli däl, özüni hakynda pikir etip bolmaýar. Ýaradan zatlarynyň hemmesini hakynda pikir edibermeli. Pygly sypatlar diýen ýene bir sypaty rysgal bermegi, janly barlyklaryň ýaşaýşyny bes etmegi ýaly sypatlardyr. Kelam alymlary Allatagalanyň fygly sypatlaryny tekwin sypaty bilen düşündiripdirler. Ana şu bilen Allatagalanyň sypatlary indi muny Näçe aýtsak aýdybermeli, ýöne hemmesini düşündirip bilmäne güçümiz ýetmeýär. Çuň gidibersek sypatlaryň hakynda adama dürli-dürli kellesine pikir gelýär. Adamyň mana Allah beýikdir diýseň, Allah Allah uludyr diýseň, derrew adamyň kellesine pikir gelýär. Nähili kadyr? Ululygy nähili ka diýip derrew, ana şonuň üçin hemme sypatlaryny aýdyp bolmaýar. Näme üçin diýse, Dawut aleyhissalama Hudaý Taala düşündiripdir. Dawut aleyhissalama Hudaý Taala düşündiripdir. Men näçe uly bolsamam, göwni döwük päspil adamlaryň kalbyna sygaryn diýipdir. Men näçe uly bolsamam, kalby döwük, päspil adamlaryň kalbyndadyryn diýipdir. Ana. Ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdy bir hadisde. Adamyň kalbyny ululygyny düşündirjek bolýar. Adamyň kalbyny ululygyny düşündirjek bolýar. Dostlarym diýe, Eý, dostlarym, ashaplarym, ýer ýüzünde näçe adam ýaşaýan bolsa, ýer ýüzünde näçe adam ýaşaýan bolsa, o orusmy, kerismi tapawuty ýok. Kim bolsa bolsun, kim bolsa bolsun, o ýahudymy, nasranymy, kim bolsa bolsun, ýer ýüzünde näçe adam ýaşaýan bolsa, o ogrymy, jümrümi, mugallymmy, mollamy, inženermi, kim bolsa bolsun, Ýer ýüzünde näçe adam ýaşaýarsa ýaşasyn, şolaryň her biri üçin kalbyňda bir kürsi bolsun diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şolaryň bir şolaryň hem bir ýeri bolsun, bir bir künjekinde oturar ýaly diýipdir. Indi munda many çykdymy, çykmadymy, belkim soň çykar many, olary oturtyp nätjek gaberde diýip. Şolara her haýsyna bir kürsi bolsun diýipdir. Ogry bolsun, jümri bolsun bir wagty gerek bolar sana diýipdir. Ana, perişdelere iman. Aýat we hadyslarda geçýändir, olaryň aýratynlyklary şulardyr. Birinji böleki. Perişdeler nurdan ýaradylan näzik we ruhy barlyklardyr. Olarda iýme, içme, ärlik we aýallyk, öýlenmek, ýatmak, turmak, Ýaşlyk we garrylyk ýaly adamzada degişli aýratynlyklar ýok. Enbiýa suresi on dokuzynjy, ýigriminji aýatlar. Ana, öňem aýdyp geçdik, o Rejep aýynda aýdylýar diýip, Rejep aýynda aýdylýar. Perişde diýen, perişde diýen hemmemizem bilýäs, perişde diýen näme diýjek, bir maşyn-da, maşyn. Maşyn bir näme diýýäs, robot-da. Perişde diýen. Hä? Meselem, kir ýuwulýan maşynmy? Hä? Indi häzir posuda maşynam çykypdyr. Hä? Posudam ýuwup berýär. Gepiň gysgasy şoňa hyzmat buýursaň, hyzmat buýursaň, kir maşyna hyzmat buýurdyň, kiriňi ýuwup berenden özi çykýan hillerim bar ahyry. Hä? Ütük basýan, basmaýan bilemok-da. Gurdubam berdi. Onsoň şoňa sag bolsun aýtmalymy ýokmy? Kir maşyna. Eý sag bolaý, ýaman oňardyň-aý muny diýip-ä. Oňa gerek däldir ahyr, a? Bir näme diýsek, telewizor gördük, bir gowy zady gördük. Gowy zady ýöne. Ho. Bir gowy zady telewizorda görüp, yzynda eý sag bolaý, bu hyzmat etdiň diýip, oňa sag bolsun gerekmi? Ýok, ha? Lampoçka ýandy bir-iki saat, myhmanlar gidenden soň sag bolaý, sowduk sag-aman diýip. Gerek däl olara aga, sag bolsun gerek däl. Buýrugyň ýerine ýetirýär. Allah Taala olary ýaratyp goýupdyr, her haýsyna bir buýruk üçin. Her haýsyna bir özüni işi bar. Olara sag bolsun gerek däl. Ine täze namaza bir adam girse, altynjy gat asmanda namaz okup ýörenler perişdeler bar, namaz okup dur. Bir topar perişde müňüsimi, on müňüsimi bir topar perişde diňe elhem okup otyr. Bir topar perişde rükuda, bir topar perişde secdede, bir topar perişde ettehiýatyda. Indi olara näme gerek o zat? Olara näme gerek? Olara, olara täze okuýan adam bir ýerinde bozuk goýsa, bir ýerinde kemisi bolsa, şolaryňkyndan alyp doldurmak üçin. Şonuň üçin O bir täze okujak, ýöne gorkup ýören adam bolsa düşündirip goýbermeli. Geliber, zeleli ýok. Eý, aýdýar-da pahyr, Eý, men indi garradym, indi girmeýär kellä, durmaýar, deşilipdir bu. Diýse aýtmaly, o zeleli ýok, bary bilen neme edibermeli, perişdeler dolýan eken. Hı? Ve ma tukaddimu li anfusikum hayrun min tajiduhu indallah. Özüňden öň gowy zatdan iberip dur. Kemis edip iberen bolsaň, Allaň huzurynda doly ýagdaýda taparsyň diýip. Ana şu doldurýarlar kimler? Perişdeler doldurýar ony özünikinden alyp. Ýene bir bölegi. Allaha isýan etmezler, haýsy iş üçin ýaradylan bolsa, ol işi ederler. Elmydama Perwerdigara ybadat ederler we boýun bolarlar. Nahl surasy 50-nji aýat. Jynlar bilen perişdeleriň arasynda tapawuty şo, jynlar bilen perişdeler. Ikisem görünmeýän ýaradylanlardan görünmeýänlerden biri nurdan, birem otuň ýagtylygyndan. Biri nurdan, nur. Lampoçkaňky ýaly nurdan, birem otuň ýagtylygyndan, otdan. Hawa. Ana indi ikisiniň arasynda tapawut näme? Perişdeler diňe buýruk bilen bir şekilden bir şekile geçýär. Käbir jynlar, Hudaý saklasyn, buýruksyzam kanuny bozup, ýerinem üýtgetip, başga bir şekilem geçäýýär. Neuzubillah. Şoň üçin hem şoň üçin hem olaryň ýatýan ýerleri hemmemize belli, ýatýan ýerleri külüň üstümi, ha? Ýatýan ýerleri. Köne torpakmy, kesekmi, köne kesekler, köne jaýlarmy, ha? Bir pamoý taşlanýan, zerzebil taşlanýan ýerlermi? Şoň üçin hem neuzubillah, neuzubillah, şuny hemmemiz hem ýatlap goýmaly zadymyz, A'uzu bike minel hubsi vel habais diýenini ýatlaýmaly. Özi bir setir zat. A'uzu bike minel hubsi vel habais diýenini ýatlaýmaly. E bu obaga bardyň, bir tärethanä çyk gaýdaýyn diýseň, görkezýär, gidiber diýip. Hı? Gidibermeli, hemme ýer tärethana gidibermeli. O O ýerde pamoý taşlandymy, bir bir goýun soýdumy, şu ýerde bir towuk soýdumy, baryp bilmezden otursaň, o ýerden ymra neme ýatan bolsa, ýanbaş taşap üstüne ýa külüň üstümi Şuň ýaly ýagdaýda sen şony aýtsaň, Euzu bike minel hubsi vel habais diýseň, duýduranyň şo. Sen öňünden duýduryň, özüňden gör diýip. Öňünden duýdurdyň, saňa hiç zat etip bilmeýär. Hiç zat haky ýok ony etmäne. Şoň üçin Euzu bike minel hubsi vel habais ýatlap goýaýmaly. E şäherden bolup bilýär, Käbir näme diýse tertipsiz adamlar köçä taşlaýýar pomoýuny-da. Köçe o. Şondan taşlaýar şu ýere. Üstünden geçjek bolsaň nädip geçmeli? Auzubike minal hubsi wal habais diýmeli. Şuny ýatlap goýaýmaly, şuny ýatlap goýmaly. Eger-de şuny aýtman neme etseň, olaram seni neme diýer. Ha. Perwerdigäriň ýanyndakylar, perişdeler, Oňa gulluk etmegi özlerine kiçilik bilmezler we Ony tesbih ederler, ähli nogsanlardan päklärler we diňe Oňa sežde ederler. Araf surasy, 206-njy aýat. Üçünjisi, perişdeler Allatagalanyň emri bilen bir pursatyň özünde bir ýerden başga bir ýere geçip biljek, hatda gökleri we ýeriň ýüzüni aýlanyp çykyp biljek ukypda ýaradylypdyrlar. Olaryň ganatlary bardyr, Fatyr süresi, birinji aýaty. Olaryň gysga bir wagtyň içinde uzak ýerlere ýetip bilýändirler. Maariş suresi 4-nji aýat. Ana, hatda ýene Cebrail aleyhisselam nädi Cebrail aleyhisselam? Bu soňky tizliki däl o, özüni hemişeki tizliki, soňky tizliki däl. Bir göz açyp ýumýança, bir gözüp açyp ýumuş pursatda şu salymyň içinde, şu wagtyň içinde 7 gezek gelip gidýär diýe. Ýer bilen asmanyň arasynda 7 gezek gelip gidýär diýe. Häli o soňuny, soňky nemesini, tizlikini goýmady o. Orta tizlikde baryp geleni şo. Bir göz açyp ýumýança. Perişdeler Allatagalaň emri bilen dürli görnüşlere girip bilýändirler. O. Perişdeler şo dereje uly, perişdeler şo dereje uly. Meselem, näme diýeli? Jebraýyl aleýhissalamyň gözüni içine, bir gözüniň içine ähli ýer ýüzündäki gämileri ýygnap, ähli o üstünde samolýot durýan gämilerem ýygnasaň hemmesini. Ähli ýer ýüzündäki gämileri ýygnap, Jebraýyl aleýhissalam bir gözüni içine salsaň diýe, bir-birine degmen ýörýän ekeni-de. Şu dereje uly. Şu ýer ýüzündäki hemme suwlary ýygnap, üstünden guýup goýberseň, biziň üstümize bir ýarym käse suw guýan ýaly bolýar diýe. Aşaka düşmän gurak gitdi diýdi. Ana. Şuň ýaly uly perişde, şuň ýaly uly perişde Allah'ın emri bolan wagtynda gelip Cebrail Cebrail aleyhisselam Allah'ın emri bolan wagtynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýeňine girip bilýän eken. Kiçelip. Şu özüni görnüşi bilen däl, kiçelip, kiçelip, kiçelip Allah'ın emri bolsa kiçelip hem galýan eken. Hı? Perişdeler bir bogumdan başlap ta ulalyk aňyr gidiberýär. Hä? Meselem, şuň ýaly. nemeler bar, aýatlar bar. Kurany Kerimde, Kurany Kerimde bir aýatda, bir aýatda kaf harpy 10 gezek gelen ýerleri bar. Bir aýatyň içinde kaf harpy, k harpy 10 gezek gelýär. Şuň ýaly aýatdan bäşisini bir ýere ýygnap bilseň diýe. Şuň ýaly aýatdan bäşisini bir ýere ýygnap bilseň, 120 müň perişde seniň goragyňa gelýär diýe. Ýöne olar o perişdeler bogum ýaly bolýar diýe. Ha bogum ýaly bolsam 120 müňi az zat däl ahyr o. Perişdeler ýerine ýetirýän wezipelerine laýyklykda birnäçe topara bölünýär. Olar ýerde, arşda ýa-da gökde bolýarlar. Ýerde bolýanlara arzy, gökde bolýanlara semawi, arşda bolýanlara bolsa arşy diýilýär. Perişdeleriň dördüsi uly perişdeler hökmünde tanalýar, bular Jebraýyl, Mikaýyl, Israfyl we Ezraýyldyr. Atlary bilen tanalýan beýleki perişdeler bolsa şulardyr, Münker, Nekir, hemmämizem bilýäs, hä? Ýaman gözüni görkezmesin bize, Kiramen Katibin, ýazyjy perişdeler, Hamaleýi Arş, Hazin, Zebani, Mälik, Rizwan diýen perişdelerdir. Ana inşallah Huda buýursa indiki sapar yzyny okarys Huda buýursa. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Hop. Indi geçen sapar nemeni e, Bahaweddin Nakşbendiň düzen Abduhalyk Gyždwanyny başlan on bir kadasy bar diýipdik. Şony her sapar dyma güýjümiz ýetdikinden ikisini üçüsini okarys. Hawa, güýjümiz ýetdikinden. On bir sany kada. Sopularyň kadasy ýöne hiç kime zelel bermeýän. Hiç kime zelel bermeýän. Üçünjisi, wukufu kalby diýene gelipdiris. Eý, bu ýoluň ýolagçysy! Öz kalbyňa ünüs ber, ony öldürmezlige çalyş. Wyždanyňy ýitirme diýen eken. Öldürmezlige çalyş, wyždanyňy ýitirme diýip. Ana. Ata-babadan gelýän zat, ata Imam Gazzalynyň öwreden bir dilegi bar eken, ertir namazynyň sünneti bilen parzynyň arasynda kimde-kim, kimde-kim üç gezek Allahumma ya hayyu ya kayyum ya bedi'is semawati vel ard ya zel celali vel ikram diýip bir doga bar. Dym bol, dym bolmasa bilmedik adamlar terjimesini aý, aýdaýmaly. Eý hemişe diri bolan Ya hayyu ya kayyum hemme zady ýerme-ýer ýetirip duran, ýerine ýetirip duran Perwerdigär biziň kalbymyzy öldüre görme hemişe diri tut, özüňni ylmyňny nury bilen diýip. Üç gezek kimde kim aýtyp dursa kalby ölmeýän eken şol adamyň kalby. Kalp iki dürli bolýar diýe, biri ynsany, birem gaýry ynsany diýe. Ýagny adamyň islegi, hyýaly. Adam köp zady islär, agyr durmuşyna durmuşy oňa görkezip dur. Meselem, Durmuşynda kalbyňa bir zatlar görkezip dursaň diýe, kalbyň ýumşap başlar diýe. Durmuşyňda hemişe gowy zady däl, käwagt käwagt hassahanaga baryp, hassahana, hassa görmek sogap ahyr, hä? Hassa görmege yýadat diýerler. Arapça hassa görmege yýadat diýerler. Yýadat. Ydan soň iki nokat bar, yýadat. Bir nokatyny aýyrsaň ybadat bolýar. Yýadat ybadatdyr. Hawa, hassa görmek. Bir hassany görüp, baryp görüp dursa, hassa baryp, hassany baryp görüp dursa, kalby ýumşar eken, kalby ölmez eken. Käwagt, käwagt hassa görmek sogaplykyny aýtdy bu bärde. Kalbyň ölmekligine sebeplerinden biri eken, iýenden soň derrew ýatmak eken. Iýenden soň ýatmaly däl eken. Iýenden soň derrew ýatmana bolmaýan eken. Iýip-de ýatan adamyň içine düşen nahar aýdar eken. Iýip-de, iýip-de ýatan adamyň. garnyna içine düşen nahar aýdýan eken, How, meni iýen adam ýalydy diýip aýdýar diýýär. How, meni iýen adam ýalydy diýip aýdýar. O näme diýdiki, düşünikli ahyr-a. Meni adam iýip otyrdy bu. Derrew ýatdy bu. Diýip-ä, başga zat ýatýan eken-dä. Derrew iýenden soň başga zat ýatýan eken. Hop, nazar bar kadam diýe. Dördünjisi, eý ýolagçy, ünsüňi öz ädimleriňe gönükdir. Ünsüňi öz ädimleriňe gönükdir. Goý birleri ylgasyn, beýlekileri yzda galsyn. Hawa. Gyra çykyp oturany otursyn, ýoldan çykanlar islän ýerine gitsin, sen ynamly ädimle, ynamly ädimle. Depginiňi, tempo-da, peseltmän, ýoluňa dowam et. Başgasy boş gepdir, geçer gider diýipdir. Alla bäs, baky höwes diýip, munuň kadasy bar eken. Bäşinjinem okaýaly soň nememize geçýäs. Eý ýolagçy her wagt Allanyň huzurynda boljakyňy bilgin. Kalbyňy, ýagny ýaňy dogulan bäbek ýaly hasapla. Oňa näme öwretseň, şony öwrener. Hemişe onuň bilen bile bolar ýaly oňa Allany ýatlamagy öwret. Ýolda hemişe Ony ýatla, ol seni ýoluň ahyryna ýetirsin. Ýoluň soňunda seni garşy alsyn diýip, inşallah indiki sapar yzyny dowam ederis, Huda buýursa. Hop. Zariyat surasyndan eken. Ýigriminji, 21-nji aýatlar. Allaha berk, puhta, mäkäm ynananlar üçin ýer ýüzünde we özleriňizde belgi, nyşan, alamatlar bardyr. Allaha berk işanyp, ynanyp, Allaha berk ynanýan adamlar üçin-de nyşan we alamatlar bardyr. Hälem Görmeýäňizmi diýe. Allaha berk ynanan adam üçin, Allaha, Allaha berk ynanan adam üçin. Allanyň ýaradan, bendäniň döreden hemme zadyň ylym alyp bolar, hemme zatdan ylym alyp bolar diýip bir Ahun özüni şägirtlerine öwredip oturan eken, Allanyň sypatlary barada. Allanyň ýaradan, Allanyň ýaradany, hä? Bendäniň döredeni hemme zatdan, hemme zatdan ylym alyp bolar diýipdir. Ola o oturan okuwçylar düşünmejek bolupdyr. Bir, bir neme düşündirip goýberseňiz bu aýdanyňyzdan kän düşünmedik. Dogry Allaň ýaradanyndan bir zat etip bolar. Ondan bir ol ondan bir zat alsa bolar. Allaň gudraty ahyr o. Ýöne bendeň döredeninden nä diýse azajyk giç galsaň Köp zady ýitirjekligiňe emin bolarsyň diýipdir. Düşünmedik diýse, poýezdden, poýezdden bir açyk giç galsaň, bir açyk giç galsaň, köp zat ýitireň diýipdir. Poýezdden bir açyk giç galsaň, köp zat ýitireň. Wah, diýip, şon öňünden Düzülen zatlar bar. Poýezd planda barýar, planda Aşgabata baryp düşýär, plandan soň beýderin, beýderin diýen nemeleriň bar. Bilet alypdyň. Hawa, belki ýoldaşlaryň poýezdadyr, sen galyp gitdiň. Köp zat ýitirýäň diýipdir. Meselem diýipdir. Telegraf, telegramma. Her bir söz, her bir gepiň, her bir sözlemiň hasaplananlygyna seret. Her bir telegrammada her bir harpam, he? Şoňa garap tölenýär dämi ahyr? Her bir harpyna, her bir sözüne garap. Hawa. Her bir sözüň, her bir sözlemiň hasaplanýar. Mundan mysal alsaň, Geplep duran gepleriňem aňyrda hasaby bar diýip dur. Meselem telefon bolsa, telefon bolsa, bu ýerde gepleseň aňyrda eşdilýänligine bir aňyr aňyrda bir ýerde eşdilýär. Sen sen bärde gepleseň, meselem Aşgabat bilen gepleşdiň, Mary bilen gepleşdiň, Moskwa bilen gepleşdiň, aňyrda bir ýerde eşdildim. Eşdilen bolsa, edil şuň ýaly bu ýerde gepläniň ahyretden hem eşdiljek. Hawa. Surat bärde düşürse başga bir ýerde görüp bolýar dämi? Bärde düşürse başga bir ýerde görüp bolýar suraty. Hawa. Hem görüp bolýar, görkezip hem bolýar eken. Hem görüp bolýar, hem görkezip hem bolýar. Günlerden bir gün Allah Taala sypatyny düşündirip dur. Günlerden Hezreti Ishak diýen bir bir alym bar eken, Hezreti Ishak diýen alym bar eken. Namazdan soň metjitden çykyp tapçanda oturan eken tesbih sanap. Bir iki ýolagçy gelipdir. Ýolagçy gelip salamlaşypdyrlar-da, bir namaz okup alsak bolarmy diýipdir. E giräýiň, giräýiň diýip, salamlaşyp girizip goýberipdir. Ýaňkylar namaz okup çykypdyr. Namaz okup çykandan soň derrew ýerinden turup, ýagny Hezreti Ishak ýerinden turup, ýaňkylar bilen täzelden görüşip, Sag-aman geldiňizmi? diýip, täzelden görüşip dur diýýär. Täzelden gowy aýtyp görüşip dur diýip. Tap köpden bäri ýitiren adamy ýaly edip, daşdan gelen adamy täzelden Essalamu aleýkum, gurgunmy, sag-aman geldiňizmi diýip. Bularam bir-birine seredýär diýýär, how. Baýa salmaşdyk-a bu ýaşuly ýaşuly nebetdimka ýa bu diýip, ha? Bu ýaşuly biz ýaňky geçip gidenle biz diýipdir. Ýaňky biz biz ýaňky Ýok, bilýän siz geçip gideniňizi diýipdir. Siz daşdan geldiňiz ahyr diýipdir. Ýok, metjitden çykdyk. Haw. Diýipdir, birini görkezipdir. Sen häzir bugdaý alyp gämede gelýäň dälmi diýipdir. Sen häzir bugdaý alyp gämede gelýärdiň ahyr diýipdir. Birini görkezipdir. Beýlekisini görkezipdir. Sen Ukkaz bazarynda ýördüň-ä diýipdir. Sen Ukkaz bazarynda ýördüň. Ukkaz diýip öňle häzirki Dubaý ýaly öňle araplaryň hemmesi bir ýere zatyny getirip şu ýerden paýlaşyp gidýän bazary bolan. Sen häzir Ukkaz bazardadyň-a diýipdir. Indi bir adam bilýän bolsa şu zady, bir adam Hezreti Ishak diýen adam bilen bolsa, ine meşrep, öz, öz meşrebimiz, meşrebem bilen ahyr, ha? İmamyň nemesini boz goýberip, hey küş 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 diýip namazyny boz goýberipdir ha. Ha? Hemme alyp kazynyň ýanyna eltip hemmemiziň namazymyzy bozdy bu zat diýip, nädeli hany muň neme jezasy nähili bolýar zat diýse, duruň özünden bir soraly diýipdir. Han nätdiň, näme üçin bozduň bularyň namazyny diýse, ýok, bularyň namazyny men bozmadym diýipdir. Men imamyň kellesindegi tanany kok goýardym diýipdir. Ymamyň kellesindäki tanany howka ýörün. Kellesinde tana oýlanyp duran eken, tanam boşalyp giden bolsa. Hawa. Olam baryp süýdi emse, bugün süýtsüz galara sow diýip ymam oýlanyp duran eken-de. Şony bilip duran eken o. Meşrep. Hop. Manysy bolmasa soň oýlanarsyňyz, gelsin gelişmesin aýdyp otyryn. Belkim bir ýere bir zat ýapyşar, bir ýere girip bir zat bolar. Hawa. Bu Angliýada bolan waka eken. Bu Angliýada bolupdyr bu waka. Hawa. Bir ady belli bir fabrikaň Bugly gazanhanasy kotelnisi bozulypdyr. Hawa, bu bugly gazanhanasy bozulypdyr. Bu näme diýsemka? Sandyrama kesele ýolukypdyr bu. Wibrasiýa berip başlapdyr. Şo nemene Dürli-dürli ýerlerden adam çakyryp, uly-uly firmalardan çakyryp bir bejerip beriň diýip, olaram abraý bilen gelip, maşynlarda gelip, kompýuterlerini getirip, hawa, keselini tapyp bilmän gidip galýan eken. Ýöne biz geldik ahyr, töle diýip, birisine 10 müň töle, birine 20 müň töle, olaryň pullary funt eken. Funt sterling töle, o tölemeli. Hiç haýsy nemesini tapyp bilmändirler muny. Ýenem şu şu sandyrama keseli özün takyr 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 edip togtadyp goýsaň iş galyp gitjek. Şeýdip günlerden bir gün bir adam gelipdir, hany başlygyňyz nirde men bir görjek bolýan şony diýip. Aý, barypdyrlar bir başlyk bir neme gelip dur, bir adam gelip dur. Hawa, ýörite geýimde, ýörite eşikde, ýagny spisowkada gelip dur. Elinden näme gural haltasy, ýagny sumkasynda bir kiçijik sumka, içinde bir näme açary bardyr, çekişi bardyr. Gelipdir. E, girizipdirler, hawa, hyzmat. Hawa. Aý, siziň nemeňiz bozulypdyr, şony bir bejerip berjek bolýan diýipdir. Sen haýsy nemeden geldiň, şirketden, haýsy firmadan diýip sorapdyr. Ýo, men şirketden zatdan däl, men özüm geldim diýipdir. Muňa başgaça seretipdir. Formasyna garasaň nemeräk. O diýipdir. Bu uly-uly firmalar geldi. Uly-uly kompýuterlerini getirdiler maşynda öý nemesi bilen gelip, enjamlary bilen gelip tap bilmediler ahyr. E, sen şu formaň bilen hem eliňde bir kiçijik neme bilen o diýse Gerek bolsa, mendenem öýde köp enjam diýipdir. Getireýinmi? Ýöne maňa häzir gerekini getirdim-ä diýipdir. Häzir näme zerur bolsa şony getirdim, bolmasa mendenem bar öýde diýipdir. Köp enjamlarym bar öýde diýipdir. Eý, şondan köňli ýetmäni. Hawa. Bolmasa näme diýipdir? Siziň kemçiligiňizi düzeltmäne maňa ygtyýar berermisiňiz diýipdir. Hı? Düşündikmi manysyny? Siziň kemçiligiňizi düzeltmäne maňa ygtyýar berermisiňiz? Rugsat berseň bejereýin, bolmasa men gideýin diýipdir. Munuň içinde oýlanyp dur. Ýitirjek zatym ýok. Pahyr bir göräýsin. Näme gidýär menden? Bar baraý diýipdir. Öý eltiň eltiň muny diýipdir. Bir bir görsün bolan diýipdir. Hawa. Hawa. Köňli ýetenok. Aý bulam gitipdir ýa rabuçyň yzyna baryp yzyna düşüp bulam ýokardan seretdi. Baryp bir turbalar giden turbala ulakan bir ýa bug gazany işläp dur turbalar gitip ýatyr aňryk bärik her ýerinden baryp nemesini açyp ýa sumkajagazyny açyp içinden bir kiçijik Rezinden bolan çekişi alyp, eline doktor ýaly urup başlapdyr öýünden. Tark, tark. Her ýere urup görýär diýip, bana ýokarda seret dur. Başlyga. Bä diýipdir, bu hiç zatsyz tarkyldatyp ýör bu. Hawa. Şöyle bu omun tarkyldatyp dur ýere bere aýlanyp. Soň gelip täzeden çekişi goýan. Uluragyny alypdyr. Ulurak rezin çöküşden birini alypdyr. Gelip bir ýerine gatyrak tak etdir. Birden sandyramaz galypdyr ýa. Haýran galyp ýa başlyk ho ho. O şonça uly firmada geldi, togtatyp bilmedi, bu birden togtatdy goýdy. Begenip ýanyna gelip, Bahaňy iki esse aýt diýip, azrak soradym ha diýip. Iki esse bahaňy aýt, töläris saňa, berekella, eý, men ahyr neme etdim eý seni. Bä diýip begenip, begenji içine syganok. Şeýdip, bu baryp, özüne şotuny berip gitdir. Neme, sekretara bu habaram ýok, neme, ne togtatdy muny zat diýip, Soň şu bilen Begenji bilen öýüne giden ertiri gelipdir ýan başlyk. Hany näçe sorady bereli pahyra iki essesini beräýeli şu pahyra diýse, o ine ýazyp gitdi diýipdir. 10 ming funt sterling diýip ýazyp gitdi diýipdir. Be, topus ýokary galyp giden 10 ming? 10 ming funt sterling soradyň? Ýalňyşan bolaýma sen bir iki nolyny neme etip goý. Jaň et diýipdir, sora özünden. 10 mingmi? Belki 10-dur, belki 100-dür. Täzelden sora. Täzelden jaň et sorapdyr. Hawa. Häzir hat bilen iberýän ýalňyş bolmasyn diýip hat ýazypdyr. Hawa. On minut aýlanyp çekiş bilen urup ýörenime bir funt diýipdir. Bir funt diýip on minut aýlanyp. Ýöne niresine, haçan, nädip urmaklygyny bilenim üçin 9999 funt diýipdir. Niresine nädip haçan urmalygyny bilme bilenlikim üçin 9999 funt diýipdir. Ana jemi 10000 bolýar diýipdir. Ana indi many çykýamy ýokmy? Soň näme üçin aýtdym muny? Nireden aýtdym? Ha. Bir akyldardan hikmetleriň, paýhaslaryň iň gözeli nämedir diýip sorapdyrlar. Bir akyldardan, bir akyl, güýçli akyldardan, bir güýçli akyldardan sorapdyrlar. Hikmetleriň, paýhaslaryň baryp ýatan ýeri iň gowy hikmet bir aýtyp goýber ýaşuly diýipdirler. Şonda şol ahyrda jogap beripdir. 70 ýyldan bäri kitap okaýan diýipdir. 70 ýyldan bäri şu akyl, paýhas barada kitap okaýan diýipdir. Şolaryň arasynda şuň ýaly bir sözi tapdym diýipdir. Şolaryň arasynda 70 ýyldan bäri okup ýören adamyň tapan sözi. Tagat ibadatyň kynçylygy gidip, sogaby galar. Many çykdymy? Tagat ibadatyň kynçylygy gitip, sogaby galar. Günah we haram işleriň lezzeti gitip, jezasy galar diýipdir. Ha? Tagat ibadata bir emellep, bir emellep, bir ýoluny tapyp arasynda bir täret alyp alsaň, kyn bolsaň, bir arasynda bir bir, bir ýarym saatmy, bir sagat bir Näme, magazini ýapmagam kynrak-da. Bir bir magazini ýapyp alsaň, ha, bir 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 sagatmy, ýarym sagat kyn-da, kyn-da. Ýöne nämesi galýar? Sogaby galyp gidýän zat geçip gidýär o, geçýär o. Günah we haram işleriň lezzeti gidýär. Bir sagat hez edersiň, iki sagat hez edersiň, lezzet-ä gidýär. Nämesi galýar? Jezasy galyp gidýär. Haçan bolsam jogap bermeli. Süýji süýji iýip ýören adam ha, gägirmelem bolar bir gün ahyr. Dum süýji iýiberseň hem Iki hili adam bardyr diýýär. Biri baran ýerin ýerindäki adamlary bagtly eder diýipdir. Nire barsa, şu baran ýerindäki adamlary bagtly eder diýipdir. Beýlekisi bolsa ol gideninden soň beýleki adamlar bagtly bolar diýipdir. Bir adam baran ýerini bagtly edýär, biri ol gidenden soň galanly bagtly bolýar diýýär. Gowy adamdyr da pahyr gidenden soň aňyrkylar bagtly bolýar. Hiç kim aňsatlyk bilen ýeten zadynyň gadyryny bilmez diýipdir Tolstoý. Häzirgi wagtda adamlar hemme zadyň bahasyny bilýärler, ýöne hiç zadyň gadyryny bilmeýärler diýipdir. Oskar Waýld diýip aýtdyr. Hiç zat gowy ýa-da erbet däldir, biziň ol zada nähili garaýandygymyza baglydyr diýipdir Şekspir. Ýagşy ana. Wah. Ana Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ýola düşdüler. Şam ýoluna, Şam ýoluna düşdüler. Hawa Şamyň ýary ýolunda, häzirki Siriýanyň ýary ýolunda Alymlaryň aýdyşy boýunça şu Iordana, Iordaniýa bolaýmaly diýe, Iordaniýa bolaýmaly diýe. Näme üçin diýse, häzir Iordaniýada bir ulakan bir agaç ösüp dur. Ýaşyny hiç kim bilmeýär. Müňden geçen diýe ýaşy. Pygamberimiz şu ýerde oturyp giden bolmaly diýip, köp adamlar neme diýe şu agaçda, agaçyň ýanynda oturyp giden Iordaniýada. Ana Şeýdip, bular ýola düşdüler. Ýolda biraz ýol ýörenden soň, biraz ýollary önmän wagtynda ýoly önmedi. Derrew bir-birine aýdyp başlady, e, Hudaý aldyňmy? Hudaý Hudaý alyp gaýtdyňmy? Bundam ýok, mundam ýok, hiç kaýsynda budy ýok eken. Butlary ýok ýanynda. Wah-eý, Hudaýsyz gaýtypdyr so biz, wah-eý. Indi nädýäs bir bela, şoň üçin hem ýolumyz önmän dur-eý, bir bela ýolukmanka bir öňünde bir nemedel bir Hudaý tala tapaly bir. A bolýa nädip? Derrew süýt, düýäň süýdünden çagyp alyp bir ýerden bir açyk neme bugdaýdan hamyr etip. Ýa süýtden, bugdaýdan hamyr etip, näme, peçenemi näme boldy indi o? Hawa. Derrew bir but ýasap, bir but ýasap, derrew şoňa eňilip, hawa. Kerwende bir bir çaga gelmändir da bir bir 10 ýaşar, 18 ýaşar başgasam bar eken. Gele sen hem ahyr bir bela ýolukarsyň. Ýok aý diýipdir. Men barjak däl diýipdir. O Hudaý däl o diýipdir. Düýäniň süýtünden, bugdaýdan bolan zat bir Hudaý bolarmy diýipdir. Eý şondan men goý bu çaga bilmeýär, düşünmeýär bu diýip, hawa. Sygynyp bolup ýene ýaňky ýere goýup gitdiler. Bizden başga bir Hudaýsyz geçýänler bolsa bir neme etsin diýip, hawa, bu Hudaýsyz ýola çykanlar bolsa şony alar mana diýip ýaňky ýere goýup gitdiler. Gepiň gysgasy günlerden bir gün ýaňky Iordaniýada, Iordanyň ýanynda Buhaýra Ragyp diýen bir alym bar eken. Nemeni e, Injili, Töwraty ýatdan bilýän eken. Terjimesi bilen ýatdan Kary, ahun, şu Töwratyň ahuny. Ýatdan bilýän eken. Pygamberimiz haçan dünýä gelýär, haçan nirde nire geçýär, şolaryň hemmesini bilýän eken. Üstünde bulut ýörjekligini hem bilýän eken. Şu şörde, şörde gurgun adam, şörde jaý salyp, şörde ýaşap ýören eken. Günlerden bir gün her gün çykyp seredýän eken, günlerde bir gün seretse bir bulut gelýär. Bulutyň aşagynda kerwen. Ha, derrew düýe soýa, düýe soý. Hiç haçan adam almaýan eken bu myhmançylyga. Düýe soýa näme üçin? Sen soý düýeni. Derrew ki, ýa kerwen geldi, derrew adam iberip hemmesini myhmançylyga çakyrdy. Kerweniň hemmesi geldi, ýöne bulut gelenok. O geldim, hemme geldimi? Hemme geldi. O hiç kim galmadymy? E bir bir çaga galyp gitdi şu ýerde. O, o çaganam getirin ahyr. Özi şu çaga üçin çakyp dur ahyr myhmançylyga. O çaganam getirip bolmazmy ahyr? Men sizi hemmeňizi çakyrdym ahyr. Diýse, o indi haky bar, iýdirip otyr ahyr. E bolýar, getiräýiň onam, zerine, çaga ýöne o, getirip nätjek? Getiripdir, ýürek, ýürek oýnap dur diýe, öňünden kitapda okan. Şu, eý Huda diýipdir, eý Huda, şu çagany görmezden öň meni bir janymy alma, eý Huda diýip ýüreginden tut başlapdyr. Şu çagany görmezden öň meni bir, meni bir janymy alma, şony bir göreýin, eý Huda. Bir mahal gelen gatak galypdyr. Ýa kitapdaky adam Ha? O Najran Abdulmuttalipiň ýanynda bir bir garry aýdyp otyr-da, ýadyňyza düşse. Ha? Şöyle şöyle bolýar bir pygamberem gelmeli, geläýmedi, şu şöyle şöyle bolýar diýse, öň ýanyna gelip oturdy ahyr Abdulmuttalipiň ýanyna, ýadyňyza düşse. Tarka bolan gatyp galdy. Ýa aýdan zatynyň kiçi hylysy, ýa mini hylysy, kiçi hylysy gelip otyr maňlaýynda. Gatak galdy. Bulam şol kitapda okany geldi durdy, maňlaýyna gatak galdy. Näme diýjeginem bilmeýär. Geçiň geçiň diýjeginem bilmeýär. Bir mahal özüne geldi. Bu kime degişli bu çaga diýdi. Abdulmut Abu Talyp aýtdy, meniň oglum diýdi. Ýuwaşja baryp, e, seniň ogluň bolmaly däldir bu diýer. Muň indi menä bilmeýän diýipdir, ady Öwjümi, öwgümi, öwülýenmi şoňa meňzeş bolmaly muň ady diýip, Faraklit diýen. Şu öwýenmi, öwüjimi, öwülýenmi şoňa meňzeş bolmaly muň ady diýipdir. Muhammet-da. Hawa diýipdir, Muhammet muň ady diýipdir. Ana diýipdir. Bir özüne rugsat berseň özi bilen bir gepleşsem diýipdir. Uzzaň, Latyň hormatyna bir, bir zatlar senden sorasam bir jogap berermiň diýipdir. Pygamberimiz ýüzi, ýüzleri buzulyp giden, aýtma butlaryň adyny maňa diýipdir. Aňyrky nahar iýip oturalla, aňyrkyna, Heý, heý, eý diýme, eý diýme, öz kerwanda hudaýsyz zordan geldik, eý diýme. Ýolda bir zata ýolugar-ow bu çaga diýipdir. Ow. Derrew bilen, Onda diýipdir, 18 müň älemiň Perwerdigäri Hudaýyň hakyna bir zat sorasam aýdarmyň diýipdir. Ä, ony sorasaň aýdaýyn diýipdir. Kitapdagylar gelip dur-da, ony sorasaň aýdaýyn diýipdir. Hawa. Sen birje zady aýdaý diýipdir, näli uklaýaň diýipdir. Aňyrkylar oturarlar gülüpdir. Oturanlar gülüpdir. Nähili uklaýaň diýse, gülüpdir aňyrkylar. Ay uhlaýar-da, çaga-da uhlaýar-da, ahyr uhlaýar. Pygamberimiz aýtdy, gözüm uhlaýar diýipdir. Kalbym uhlanok diýipdir. Uhlasam hem hemme zady bilip ýatýan diýipdir-de. Gözüm uhlaýar diňe diýipdir. Şoň üçin hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözüniň içinde gyzyly bar eken. Ummaty Muhammedden haýsy bir adam ukudan galyp gözi gyzarsa pygamberimizden pygamberimizden galan zat eken şu. Ylaýym bizem bir nesip etgeý. Alymlardan biri aýtdyr. Gijeleri bilen ýatman aýaklar çişip giden aýaklary çişip giden Muhammediň köpräk uklap gözi çişýän ummatlarydyrys biz diýipdir. Köpräk köpräk uklasaň gözüň çişýär. Gijesi bilen gijesi bilen aýak çişip gidýän pygamberiň köp uklap gözi çişen ummatlarydyrys biz diýipdir. Ana munuň gözüniň gyzyllygy haçandan bäri bu diýipdir. Eý, ýolda ukudan galandyr, şondandyr diýip iýip oturarlar. Abu Talap aýdypdyr, ýaşlygynda şeýle diýipdir. Bolmasa şu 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 zat şu men aýdan kitapda görenim şo diýipdir. Abu Talypa düşündiripdir, muny muny berk berk saklamaly adam bu diýipdir. Berk sakla diýipdir. Muny yzyna düşüp ýören adamlar bar, köpden bäri höweslenip ýören adamlar bar diýipdir. Derrew şu höwesine, şu höwesine bir bir adam tutup, bir adam tutup şonuň suratyny çyzdyrypdyr. Pygamberimiz suratyny çyzdyrypdyr. Ýani kompýuterlerde bar surat şo şo. Pygamberimiz suratyny çyzdyrypdyr şo. Musulmanlar ony kän üns bermedik. Ey surat bize gerek däl, bizde şerigatymyzda dogry gelmeýär diýen, ýöne ýa o rahip başga dindäki adam ahyr. Şo suratyny çyzdyryp alyp goýan, şo häzir kompýuterlerdäki bar surat şo. Pygamberimiz ýa Şama gitjek sapardaky suraty şo. Kim görse şony, ha şu, ha şu surat şo diýip, selleli ýaş oglanyň suraty. Ana, şeýdip, indi bagyşlarsyňyz, wagtymyz bolup galdy. İnşallah indiki sapar izin aýdarys. Ahyrda elhamdülillahi robbil alamin. Bu ýerde eşden mesele mesailymyzdan dörän sogaplary öňünçe Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem erwaýyna bagş etdik. Ondan hem kalaberse Şu ýerde oturanlaryň hemmemizden tama etip ýatan dünýäden öten geçenlerimizden. Hemmemizden dünýäden öten geçenlerimizden. Kime Kur'an okumaklyga borçly bolýan bolsak, hemmesiniň erwaýyna bagş et. Yzyndan Kur'an barman duran ruhy gidalaryň hem erwaýyna bagş et. Şu Kur'anlaryň, şu äminleriň hormatyna. Ine ýa 2-3 adam sorady, keselle bar eken. Keseller bar eken, indi dawalanjaklar bar, neme hassahanada ýatanlar bar eken. Hemme kesellere Allaň özi şypa bersin. Dertlilere dermanyny Allaň özi bergin. Eý Huda Beýik Perwerdigär Alym hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Ýurtumyzy belalardan, beterlerden, howpdan, hatarlardan Allah öz penasynda özi gorasyn. Muň ýaly bagtly, bagtyýar durmuşda ýaşap ýöremekligimize sebepçi bolup duran Prezidentimizem jany sag, başy dik. Töwerekindäki özüne ýakynlarynyňam jany sag bolsun, başy dik bolsun. Halkymyz üçin edýän tutumly işleri rowaçly bolsun. Kimni köňlünde näme dilegler bolsa işim üçin dileg et diýenler boldy, işlerim rowaç bolsun. Kim näme soran bolsa, inşallah hemişe nirde bolsak bolaly, juma namazynda iň gowy dileg kabul bolýan wagt imam münbere münüp oturan wagtyndaky wagt eken. Imam münbere münenden soň otursa, şol wagtynda iki salawatyň arasyna dileg goşsak, iň kabul bolýan 999 hylysy eken-de şo. 999 hylysy. Ylaýym dileglerimizi Allaň özi bersin. Eý Huda Beýik Perwerdigaram çagalarymyzdan bagtly saadatly etip, ynsaply towpykly etip, aýdanymyzy edýän çagalardan bolup, garran wagtymyzda şolaryň bagtyna tagtyna süýenip ýaşamak bize nesip etgeý. Hemişe ýurtumyz parahat bolsun eý Huda Beýik Perwerdigar Alam. Öten geçenlerimiz ruhy şat bolsun. Hany halkymyza prezidentimize bir dileg. Evet. Amin. Bagyşlaň wagtyňyzy aldym.